Dogry. Näme, mende ýene bir sorag bar. Bir minut, mende şuň ýalyrak sorag bar. Şo Farhat tutulan günem diýmäýin, sagatlary. Şo sagatlar, şo günler aktiwistler jemlendik. Ene, näme etmeli, oba, näme habar, näme täzelik, näme gep-söz. Hatda aktiwistleriň arasynda men adyny tutup oturmaýyn. Şonuň howpsuzlygy meselesinde, howpsuzlygy meselesinde, ýagny Men bilen bir aktiwist egindeşimiz, men o duşman belläm ýok, zat edem ýok, öz pikirini aýtýar. Şonuň diýe elinde diýe Şweýsariýadan diýdi, OON-dan diýdi berlen dokumendi bar, men gördüm, nämemiş, gürrüňdeşlikde ine seret diýip bir zatlar ekrana tutanmyş, görenmiş, eliňe alyp okadyňmy zat diýsem ýok diýe. Men bilen erjeşdi, ýagny bar şonda howpsuzlyk şo dokumendi bar diýip, indi şu Farhadyň bir minut howpsuzlygyna degişli Howpsuzlyga degişli i dokumende degişli. Aýdaweriň, nämesi bardy şonda? Serediň, ýaňy aýdyp geçdim. Şo Şweýsariýadan diýmekligiň asyl manysy, men şu dokumendi häzir görsem, ýöne men aýdaryn, şo taýda iňlis dilinde ýazyp dur. Human Rights Coalition diýip dur. Koalisiýa po prawam çeloweka. I situated in Switzerland diýip ýazyp dur-da, kak by näme, bazirujется w Şweýsariýa diýip dur. Asyl ol dokument prosto näme? Kak žurnalist, kak žurnalist şekilinde. Independent, independent journalist freelancer diýip dur da, nezawisimy žurnalist freelancer diýen manyda berildi da. Soň Düýp registrasiýasy barmy? Düýp registrasiýasy şo haýsy edara tarapyndan berlen bolsa, registrasiýa alnanmy şo ýerde? Ýok, serediň, ol ol Şweýsariýa her ýurduň özüniň kanuny bar. Men häzir oňa aksent berjek däl, prosta şol iňlis dilini bilmeýän adamlar, prostoý adamlar düşünmeýär Şweýsariýadan dokumendi barmyş diýip özüne bir näme eden ýaly boldy. Soň elbetde şol dokument Farhada belli bir derejede goraglyk berýär. Näme goraglyk berýär? Şeýleräk bir gurama bar dünýäde. Halkara žurnalistleriň guramasy diýip bir ady ýadymdan çykyp otyr. Farhada bir zat bolanda-da şo žurnalistleriň guramasy arkasynda durup bilýär-de, meselem. Ýöne şu taýda Ýunusyň etýän işi şol Farhadyň aňyny ýuwmaklyk bilen dürli žurnalistik etikalary-da bozdurdy-da. Žurnalist diýlende asyl ol oňkaly özüni alyp barmaly däl-de. Onam men soň düşünip otyryn eýýäm. Şo döwürler menem kän zada düşünemok-da. Prosta Farhady bir topar ýalňyşlyklara itekledi, sähetli gün gelende arkasynda hiç kim durmasyn diýen manyda. Ýöne Serawyň arkasynda durjak boldy. Boldam adamlar bar. Hemme adamlaram durjak boldy onuň arkasynda. Hemme adamlaram durjak boldy. Ýöne bir topar düşünişmezlikler boldy-da arada. O barada soň aýdyşarys. Bagtyýar seniň pikiriň nähili şo howpsuzlyk meselesinde öň bir gürleşenimizde şo Ýunus bilen hatda şo temany bir gozgadyk. Farhadyň howpsuzlygy barada şo dialogyňyz nähiliräk ýagdaýda amala aşdy Ýunus bilen? Indi näle diýsek şu ýaňky aýdyşy ýaly onam şol ýaňky Reýimberdi aýdyp geçdiň-ä žurnalistik nämesi berildi diýip onam bolýa ol aslynda Farhady bar-a Farhady hemme ýerde etet hemme beýleki aktiwistler bolsun Telegram telegram çatlarda bolsun ýutublarda bolsun şol elime bosgunlyk aldym diýip şony Ýunus aýtdyrýar. Elinde hiç zat ýok. Ol häzirki Reýimberdiniň aýtýany žurnalistika karty onam näme alyp beripdi. Şo mahallar bardy. Juma Sapar. Juma Sapar Dedebaýew. Juma Sapar Dedebaýewiň arkasy bilen alyndy. Ýöne O hiç hili goranmak nämesini tutanokda o ýerini ýerini alanokda o kart. Mysal üçin de diňe žurnalistika žur o žurnalistika diýip e, näme berilýär berilipdir şonda. Diňe şol diýmeseň o başga elinde hiç hili ne zagran ne pasport e, hiç hili zat ýokdy onuň elinde. Ýöne Şol Ýunusyň aldawlary bilen aýt, hemme kime aýdyp çyk. Eger bilýän bolsaňyz Ahmet aga düýn siziň efiriňizde siziň ýutub kanalyňyzda aýdyldy şonuň näme kody bar diýip aýdyp geçdi ony düýn bar Ýunus. siziň düýnki goýan wideoňyzda. Bagtyýar aga, serediň şu taýda şeýle sorag ýüze çykýada. Men şu soragy size Sistem kaýdy, sistem kaýdy oba. Şu siz bilen aýratynlykda gürleşen wagtymam men şu soragy bermändirin-de. Men häli şindi şeýleräk bir zat düşünip bilemok. Näme sebäpden Farhat Ýunusyň şeýle aldaýandygyna-da düşünse-de, ýolundan aýrylmady. Näme näme şeýleräk bir zat bardy, ştoby Farhady saklar ýaly? Hytaýda sak Farhady saklar ýaly Ýunusyň ýene-de şu aýdyşym ýaly aldawlary ony saklan şu Türkmenistandan goýberilen SMS-ler bar-a. Indi Ýunus muňa wada berýär, nesip bolsa seni prezidentski apparada geçirtirýän. Hawa, hemme şu milletparazlyk edildi diýildi, ýani denowskileri hemmesinem apparada geçirip, prezident prezidentski apparada şol sistema geçirýäs. Soňam şon ýaly aldawlar bilen Farhady tutýarlar. We indi şu taýda Perhadyň aýtýan geplerini özüniň subut etmek üçin Türkmenistanda bilemok, koneçno, mümkin komitet tarapyndan ugradylýandyr-da, dogan Türkmenistanyň nomeri şo taýda ýa-da mümkin, mümkin özi özem edip bilýärdi şu işleri-de. Dogan şu işler edildi Farhada aýt, hawa nesip bolsa ýakynda görüşeris. Farhada şeýdip konferensiýa ýakynda konferensiýa ederis. Sen Türkmenistanyň içindekiler bilen gürleşersiň, gepleşdirýän men seni. Şo taýda näme niýetiň bar bolsa, nirä haýsy struktura geçjek bolsa aýdarsyň, olar seni diňlär, şo taý seni geçirerler nesip bolsa. Şeýdip Farhat umyt etýärdi, ha nesip bolsa ene gazansak barsak men prezidentskiý apparada prezident bilen şo aýtýan adamam Bahram diýe şol Ýunusyň arkasynda durýan adam ýöne bir sekunt. Umuman aýdylanda umuman aýdylanda Farhadyň umuman aýdylanda Farhadyň ambisiýasy bar. Ambisiýasy bar. Farhadyň ambisiýasy bardy, şol ambisiýasynda oýnady-da Ýunus diýmek. Diýmek, Farhadyňam näme bolsa-da şol hökümet strukturalarynda işlemek niýeti bar eken, ambisiýasy bar eken-de. Şondan şol niýetinden, ambisiýasyndan peýdalanyp saklady-da. Diýmek, Farhat akly çatmandyr-da şo taýda näme bolýandygyna. Hawa, indi ýaňky Türkmenistandan gelýän SMS-ler barada watandaşlar hem-de efirde oturan egindeşler onuň üçin Türkmenistana jaň edip, lýuboý bir adama sen şu nomere SMS goýber diýmek gerek däl. Mysal üçin, eliňde sim kartaň bolsa, Türkiýede oturan ýeriňde-de şu sim kartany telefona goýup, rouming hyzmatlaryndan peýdalanaýmaly. Bu ýerde bir akyla sygmajak näme çylşyrymly zat ýok. Indi men ýene bir tema degip geçjek. Ine, watandaşlar, egindeşler, türkmençilikde Bir günki duza müň gün salam diýen ata-babalardan gelýän atalar sözümiz bar. Şuň ýaly hadysa ýüze çykdy. Men şol barada doly entägem doly dürli teoriýalary, konspirologiýalary eşitdim. Doly netijä entäk men gelip bilmedim. Eger Bagtyýar şo döwürler şo Şo ýerlerde bolan bolsaň, eşiden bolsaň, gören bolsaň, giňişleýin gürrüň berersiň diýip umyt etýän. Umuman, Şamil hakda Gurbandurdy Gurban Durdyýew, Rozumyrat, ýagny il içinde mugallym diýip tanalýan adamyň ogluny oba urjak boldy, urdurjak boldy, oba kürt Kürt tireli nemeleri nanimat etdi, ýene bir zatlar boldy. Şo barada bilgiň barmy, Bagtyýar? Ýagny nähili boldy-da, ýagny özüň aýtdyň, hatda mugallymyň öýüne barýardyk, iýip-içýärdik, şo ýerde galýardyk, iki-üç gün soň men işime gidýärdim. Şo saçagyndan duz iýip, ýagny şo nemäni gurnan Ýunusyň özümi ýa ýöne Ýunusyň adyny garalamak üçin ulanylan bir neme taktikamy? Sen habaryň barmy şo zatlardan? O zatlardan men o mahallar nämede Izmirde işläp ýörün. O zatlardan habarym bar. Ýöne ýüzme-ýüz on ýaly habarym ýok. Diňe telefon arkaly-da habarym bar. Şonda mugallym Rozumyrat mugallym aýtýar-da, aýtdy, hawa, şuny ýaly adamlar geldi, urjak boldular, uruşjak boldular. Şu şu wakalar geçenden soň-da, şu wakalar geçenden soň, mysal üçin näme etdi? Rozumyrat mugallym näme etdi? Как раз Şo mahallar näme Ýunus şol Rozmyrat mugallymyň öýüne barýardy, şo taýda galýardy, şo taýda bes gün görýärdi diýsem bolýar. Şundaly bir binamys adam kän zat aýdasym gelýär. Aý gaty arkaýyn boluň mugallym men özüm kömek etýän nesip bolsa ine bize beren wadalary ýaly Sizem Ankara äkitýäs, şo taýda aýlyk baglaýas, size bir sany ofis açyp berýäs, şol magazin açyp berýäs, şo taýda işläp ýör, işläp ýörersiňiz nesip bolsa. Şolam, şolam bir näme-de aldaw-da o zatlaryny Rozmyrat mugallym bilýär. Şo, şo mahallar soň Rozmyrat mugallym jaň etdi. Aý, şul Ýunus çöpe şon ýaly bir kömekler, kömekler etjek wadalar berdi. Şoňa jaň, jaň edip sorap gör, kömek etjekmi, ýokmy? Biz kyn ýagdaýda düşdük, ine biziň yzymyza şun ýaly adamlar düşdi. Gelip şol Şamile urup gitdiler diýdi, biz ýene şu mat diýdi, daşarda otyrys diýdi. Biz jaň etýäs weli alanok diýýär. Sen jaň edip gepleş gör diýende, Men oňa jaň etdirdim şuny ýaly ýumşa şuny ýaly ýagdaýda men habarym ýokda şo mahallar kak raz jaň etdi şo şo mahallar habarly boldum men de ýani men o taýda Izmirde şuny ýaly ýagdaýda ine Rozmyrat mugallym daşarda otyr maş bütün maşgalasy bilen yzyndan birnäçe adamlar gelip Şamili tutup urjaklar ekeni, şo Rozumyrat mugallymy tutjak ekeni. Olaram şol kwartiraň adresini bilýärler, prýam adrese gelýärler, olar şo taýdan çykdyk gaýtýarlar. Abi şoňa şo mahallar menem hawa aramyz bar, ynanyp ýören adam, aý kömek ediň diýseň, bul bärde näme etýär? Edip bilmejek zady, потому что edip bilenok-da. Aý diýe, meniň aýtýan zadymy edenok, meni diňlänok, şonuň üçinem näme näme etse edibersin. Eý, sen özüň aýtmadyňmy, mugallym, Rozmyrat mugallym, hawa, nesip bolsa şu işler bolaberse, men sizi Ankara alyp gitjek, o taýda iş açyp berjek size, magazin açyp berjek, şo taýda ýörärsiňiz günüňizi görüp, maşgalaňyz bilen bile. A bul adam seniň ýüzüňden, seniň ýüzüňden hawa öýünden çykyp gaýdyp, şul gyn ýagdaýda sen şun ýalar wadalar, wadalar berdiň diýse, aý diýer meni diňlänok diýer, meni diňlemese oýnap geçsin diýerde. Bärde birazjyk bir ýaman nämeler bar, sözler bar, olary aýdyp oturmaýyn. A bolýar, adam köçede galdy. Bolýar şun ýaly ýagdaýy düşündirip aýtýan ýoldaş näme Rozmyrat aga şon ýaly ýagdaý düşündirýän çöpe kömek edesi gelene. Bolýar aradan birnäçe gün geçýär welin widimo Rozmyrat mugallym düşünýär, pikir etýär, bu zatlary nirden, nirden da, nirden bilýär karoç. Şonda öýünde mahaly Ýunus bar şo taýda, Şamil bar. Indi aýdyşyna görä, mugallymyň aýdyşyna görä men aýdyp otyryn-da indi. Meň öz düşünjem, pikirim-de. Şo mahallar mugallym aýtýardy, Eý diýýär, nirden kän näme detallara girip oturmaýan, потому что aýdylmajak zatlaram bar o taýda. Jaň etdi maňa. Jaň edip, şu diýe Ýunusyň eli bolup biler şu işleriň içinde diýende men menem özüm hakykat hakykatdanam ynanmadym-da. Aý ýog-aý Rozmyrat aga nätdiň-aý diýdim. Näme üçin Ýunusyň Ýunusyň eli bolup biler-ä diýip şo taýda men şol Ýunusy goldadym diýsegem bolýa-da. Näme üçin men aýtdym Ýunus diýdim şo siziň diýdim öýüňize baryp näçe günläp şo taýda iýip içip ýören adam da indi nädip size şon ýaly ihanet ihanet edip bilýä karoç dälmi? Diýende-de, eý, meň pikirimçe şu Ýunusyň eli bar diýende-de, men şo mahallaram ynanmadym. Toka destwitilno, destwitilno bar ekeni-da endi oturyp, şol oturyp ýigrimeden, 2020-nji ýyldan bäri, ine, Farhadam tutulýan ýigrimi üçünji ýyla çenli oturyp, hemme zady toçma-toç goýup görýän, deňeşdirip görýän, deň gelip dur-da, eýýäm. boljak iş boldy indi, gitdi. Menem bolýa 2022-nji ýyldan aýryldym, gaýtdym. Dogry gelip dur-da. Ine men şo taýda men özüm ýokdum ýöne. Men Izmirde işläp ýören mahallar şo mugallymyň özi Rozmurad aganyň özi jaň etdi, aýtdy. Şo mahallar men ynanmadym men şonda-da ynanmadym bara. Şol näçenji ýylda şol 2021 öýtýän dogry dälmi ýalňyşmasam? Ýok 2022, 2022 o döwür. Şo döwür näme aýtýan-a Rozmyrat mugallymam şonda Ýunusyň bolýandygyna düşündi, ýöne ol bar-a şo Ýunusyň elinden gelip biläýjek nähili gara işleriň bardygyny bilip gorkdy. Ýunusam Farhadyň üsti bilen Rozmyrat mugallymy näme emosional dawka etdimi, basyş etdimi, soň olam çykdy-da Allamyrat Rahymowyň faktlaryna garşy gürrüň etdi şonda ýadyňa düşse. Şonda Allamyrat Rahymow özüniň göni efirinde Ýunusyň hakykatdan kimdigini aç-açan gowy edip türkmen dilinde analiz edip düşündirip berdi şol bolan wakalary. Sebäbi şol şondan öň Rozmyrat mugallymyň özi Allamyrat Rahymowa-da başyndan geçirenini aýdyp berdi. Şol Şamil oglunyň üstüne eden hüjümleriniň asyl aňyrsynda Ýunusyň prowokasiýalary ýatandygy hakynda. Şonam ulandy-da Allamyrat Rahym gürrüň berdi. Ýöne Allamyrat Rahym ony Rozmyrat mugallyma podstawiť etmek üçin gürrüň bermezdi. Sebäbi şu zady gürrüň bermezden öň bir zada boldy, Rozmyrat mugallym Allamyrat Rahymowyň ejesinden ýetdi-de. Paýyş sözleri bilen. Allamyrat Rahymyň soň gahary geldi-de, bolan zat bu ony düşündirip berip şonda halka ýetirdi-ä muny. Halka ýetirdi şonda. Ýöne şonda Rozmyrat mugallym boýnuna almajak boldy-da. Sebäbi Rozmyrat mugallym gorkdy, hakykatdan hem gorkdy. Ýunusyň kimdigine ol düşündi ýalňyşmasam. Gara oýunlaryň gitýändigine düşündi şo taýda. Özüniň maşgalasyndan, özüniň çagasyndan, özüniň ýagdaýyndan näme etdi-de. Ha, ynha şul dokument barada bir zat aýdyp geçeýin-de, ine kak raz görkezildi. Ine National National Society of Human Rights Defender. Nasionalnaýa zaşita çelowečeskih Nasionalnoe soobşestwo po po zaşite praw çeloweka. Meýmankulyýew Farhat. Correspondent Register Türkiýedäki registrasiýasy beren anha goly i şol nirde anha registrasiýa edilen guramanyň özi häzir gözüm görenok. Universal Declaration of Human Rights the Head Ýok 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 geçirmäň geçirmäň. Ýok ýok geçirmäň. Ýaňky dokumende geçiriň. Bir minut men näme etdim sypdyrdym. Ulaldaman dedim başga nämäge geçip gitdi. Bu это moý kosýak hazir tapyp gelemen. Düşünmedim nämeler boldy. Tak. Kompýutere düşünmesen kyn da bunuň. Ine çykdy tak. Ana serediň the the headquarters of the organization is located in Sweden at the address Näme Şwesiýa. Sweden Şwesiýa bolýar hawa. Şwesiýada registrasiýa edilen diýýär-de. Ine şul dokumendini görkezip bosgunlyk ýaly adamlary näme edip ýör-dä. Bir prostoý halkam nirden bilsin-dä. Prostoý halkam nirden bilsin. Dogry. Ynha serediň, IATAC is an international non-governmental human rights organization established in 2006 in Sweden with a presence of 21 people from nine countries. Международная не, не правительственная. Prawozasy этот organizasiýa po prawam çeloweka osnowana w 2006 godu w Şwesiýi w prisustwi 21 21 Çelowek iz dewiýti stran. Ýurduň nämesiniň owa gatnaşmagynda owa registrasiýa edilen diýýär-de bu prosto NGO, non government human right näme non government organization näme bolýar? Hökümete bagly däl NPO guramasy. Jemgyýetçilik guramasy, hawa, jemgyýetçilik guramasy bolýar şoňky ýalyrakda. Hawa. Nämede galypdyk dowam etsek yzyna? Ahmet aga söz soraýar. Ahmet aga aýdaweriň. Mikrofon. Ses ýok, ses. Mikrofon ýapyk. Ine şu Atamyradyň görkezen dokumendi men Juma saparda görüpdim. Dernege gelende şu ýakasynda asyk durdy, tarketka ýaly. Şonda men soradym, bu dokument näme dokument? Prawozasitnik žurnalist dokumenti diýdi. Saňanam edip berelim diýip sorady-da maňa. Soň men ony azjyk alyp okap gördüm-de. Aýtdym, bolýa, muň registrasiýasy barmy? Registrasiýasy haýsy organizasiýada zat diýsem, registrasiýasy hakynda hiç zat bilemok diýýä. Bolman biler diýýä. Registrasiýasy ýöne bir tanyş adam almana kömek edýär diýdi. Şonda ýok diýdim. Onýany Garaňky işlere giresim gelenok diýdim. Eger-de ofitsialnyý registrasiýa bolmasa, men bulaşjak däl diýdim. Herhalde şu Farhat şu dokumende, ýagny şu dokumendi alasy geldi. I şu dokumende arkaýyn bolup gezip ýördi. Ýunusyňam aýdyp ýör şu mejnarodnyý zaşitasy bar diýen dokumentam şol dokument. Sebäbi men bilýän Farhatda pasporty ýokdy. Pasport bolmadygy üçin ne WNJ alyp bilýärdi ikamet, ne insani ikamet. Hiç hili ikamet alyp bilenokdy. Şonuň üçin Ýedinstwnyý şu elinde bolan dokument, şoňa guwanyp ýören dokumendi şu dokument. Olam ýasama resminama bolup çykdy. Hytaýda eger bilýän bolsaňyzlar 2021-nji ýylda etýän ýalňyşmasam Bagdat konsullyga girip çykyp urulýar bilýän bolsaňyzlar. Da, pravilno? Şonda Farhat şondan soň 2022-de başlady o men bosgunlyk aldym men meniň elimde dokument bar. Şonda Farhadyň özüne-de dogry ýaşyrjak ýaly indi Farhadyň özüne-de aýtdyk Farhat diýdim sen diýdim şo konsullyga girip çykdyň diýdim uruldyň seň wideolaryň bar beýleki kanallarda türk daže türk türk türkleriň kanallarynda-da barda indi mysal üçin. Sen diýdim bosgunlyga baş urup gidýäň diýdim. Seň eliňde materialyň bar. Hawa diýip näçe sapar aýtdym. Ýunus näme üçindir, näme üçindir omba baş urup bilýedi. Om edil beýleki beýleki aktiwistler ýaly bosgunlyk mysal üçin da wremennyý ubežişe alyp bilýedi. Şo Türkiýäniň içinde bolsa-da. Ýöne ýok, näme etmeli? Ýunus näme etýedi? Beýnini ýuwýady Farhadyň. Farhat, gerekýär bu zatlar, boş ber häzir diýdi. Sen bosgunlyga ur özüňi diýip baş baş urjak bolsaň diýdi. Iň azyndan 30-40 milliard diýdi pulum gerek diýdi. 30 milliard mysal üçin 30 milliard ýa 40 milliard diýip çykdajy edenden soň diýdi. Adwokada beýläk beýläk pul tölemeli. Soň diýdi, sen dopustim alandan soňam ine diýdi, ýakynda diýdi, ýakynda gazanyp barýas biz diýdi, gerekýä diýdi, çykdajyda oturma diýdi. Näme üçin şo zatlar bar-a? Farhady. Şo zatlara iteklemedi. Näme etmeli Farhady alyp galmaly şo zatlardan. Aktiwistlere ýakynlaşdyrmaly däl. Oppozisioner bolsun, beleki hukuk goraýjy nämeler bolsun şolara ýakynlaşdyrmaly däl. Gaýtam şol strukturadan şol aktiwistler bolsun uzaklaşdyrmaly. Bosgunlyk meselesinde-de aýdyp geçdim. Farhad näçe sapar aýtdym. Seň eliňde ýeterli material bar diýdim. Bosguna baş urup bilýäň diýende-de, Ýok diýdi, Bagtyýar aga diýdi, ýakynda biz gitýäs diýdi. Nämä gerek diýdim, alyp näme edeýin diýdi. Näme, nämeme gerek diýende, gapdaldan kim bu Ýunus Begliýew, Ýok, gerek däl-eý, arkaýyn bol, hem diýdi, seni diýdi, spesialny Farhady hem diýdi, hem hiç kimiň ýanyna ýakynlaşdyr, ýakynlaşdyrmaly däl aktiwist bolsun, oppozisioner bolsun, nämeler bolsun. Hem eline bosgunlyk aldyrmaly däl. Güni, sagaty, wagty gelende şony arkaýynçylyk bilen berip goýbermeli-de. Şuny ýaly bir näme bilen, sistema bilen şol Farhady aldalap geldi. Eline hiç zat alyp bermän, hem şo taýda Ýunus aýtýardy, sen gaty arkaýyn bol diýdi, gaty arkaýyn bol diýdi. Seni Türkiýä diýdi, Türkmenistana bermez. Türkiýe diýdi, demokratika bir ýurt bolandan soň bermez diýdi. Ýöne habar, habarlary ýok, Farhadyň habary ýok, Türkmenistan bilen Türkiýe uje gizli bir alnaşmada berip goýberjenden habary ýok. Ýörite şo, şo güne, şo saata garaşlar diýsegem bolýar. Ine, o Ýunus Begliýew, Perhat Genjiýewiň eden işleri ine şu taýda watandaşlar. Hemme zat ine şu Ýunus Begliýewiň, Perhat, Perhat Genjiýew diýeli, Perhat Genjiýewiň arkasy bilen edilen işler. Indi, indi Şo Farhat tutulandan soň, Farhady tutdular, äkitdiler. Eger bilýän bolsaňyz, Röwşen Kylyçow şol barada haýsy günde äkidenini barada efir efir etdi. Ýutub ýutub kanalynda goýuldy. On dokuzynda tutuldy, ýigrimisinde hem äkitdiler Farhady giçlik sagat dörtdemi, bäşdemi. Şonda Ýunusyň kimligini, hakykatlygyny Şo näçenji ýylda tutuldy? 2023-de etdi. Ola 2023-e dönsek, şonda Röwşen Kylyçow aýdypdy. Nämene Ýunusyň kimligini orta çykarjak diýen mahallary Ýunus şonda maňa jaň etdi. Sen diýdi Röwşen, Röwşen Kylyçowyň diýdi nämesini gördüňmi diýdi. Çykaran wideosyny. Menem gördüm ýöne görmez görmedik ýaly ýok göremok näme boldy saglykmy diýsem äý diýdi meniň suratlarymy goýdy nesip bolsa diýdi onuňam ýoguna köýjek ejesini falan etjek ýoguna köýjek diýdi garaşsyn biraz diýdi onam ýok etjek diýdi da indi şon ýaly nämede tonda ýok men göremok zat diýip ýalandan göreýin soň habar habarlaşarys diýip telefona goýdum dana nämä çykdym. Hä şo mahallar bu Ýunusyň Ýunusyň aýdyşyna görä men diýdi Röwşene näçe sapar jaň etdim diýdi. Jaň edenlerim jogap berenok. Äý sögünip sögünip-de eýçek beýçek diýip Bolýa diýdim häzir men şo wideony göreýin hany näme diýipdir diýip goýdum hany Röwşen Kylyçowa zvonok etdim. Ýörite bilmek üçin hakykatdan hem şu Ýunusyň aýdyşy bar aýdyşy ýaly barmy? Jaň etdimi şu Ýunus Röwşen Kylyçowa maňa maňa aýdanda jaň etdim ala jogap berenok diýip aýtdy. Röwşen Kylyçowa jaň etsem ýok diýdi maňa jaň eden hiç hiç kim jaň edenok diýýär. Soň kakoý-to aradan soňra bir näçe günden soňra men eşitýän ony Röwşen Gylyçow tutulýar. Ýöne habarymyz ýok. Okazywaýtsa bunam buna bu Ýunus Ýunus Perhat Perhat Genjiýew eýýäm hemme zady gurnaýar. Onam men nirden bilýän? Beýleki oglan Bagtyýar Kurbanow şonuň öýünde şonuň öýünde mahaly Ýunus beýleki komnata geçip, bu Röwşen Kylyçowyň adresine çenli aýdyp, köçesine çenli aýdyp, ine şu dogry gitseň, çepe dönseň, ine şu adres şo Röwşen Kylyçowyň, Röwşen Kylyçow şo taýda. Şol Röwşen Kylyçowa postavit edip ugradanam şol Ýunusyň, dogrusy Perhat Genjiýewiň eli bar şo taýda. Şol nämeniň gitmegine Perhat Genjiýewiň eli bar. Soň şonda Farhada birnäçe sapar aýtdym, diňlemedi. Bosgunlyk, bosgunlyk alyp bilersiň zat diýende, onuň nämesini beýnine bu Perhat Genjiýew ýok, Türkiýe seni bermez, gaty arkaýyn ol diýip, şeýdip beýnini ýuwýardy. Farhat tutulandan soňam, Farhat tutulyp goýberilen soň. Farhat tutulyp goýberilen soňam biz diňe Zvonok. Biz diňe telefon arkaly gepleşýärdik, gürleşýärdik. Bu Ýunus Perhat Genjiýew jaň etýärdi. Bir jaň etýär, bir jaň etýär, näme diýýär? Wagtyk diýýär, eger diýýär seň Wagtyň bolsa diýýär, bir iki sekuntlyk, üç sekuntlyk diýýär, wideo, wideo çek diýýär. Näme çek diýsem, äý, men Farhadyň yzyndan gidip barýas diýýär, Farhat ýaban şübede ýatyr diýýär, ine adwokadam häzir gelmeli diýýär. Biz diýýär, şol seň wideoňa diýýär, bir beýleki aktiwistleriň hem wideosyny diýýär, Farhada görkezjek diýýär. Hopa, dur diýdim. Eger diýdim, şol biziň diýdim wideomyzy sen görkezip bilýän bolsaň, Aýt diýdim şol adwokada diýdim biziň wideomyzy görkezmek gerek däl Farhadyň wideosyny bir iki sekuntlyk çeksin watandaşlar men ýagdaýym oňat gowy näme edip oturmaň alada edip oturmaň şol wideony çekip diýdim bize ugratsana diýsem aý borlaý diýdi senä ynanman başladyň ýene näme diýip trubkany tapyr tapyr topur goýýadany aradan ýene birnäçe günden soň men haýran bu adamada Jaň etýär, ine diýýär, Farhadyň yzyndan gidip otyrys diýýär, maşynyň içinde otyr. Näme diýýär, eşikli, eşiklerini aldyk diýýär, häzir diýýär, adwokatym gelmeli diýýär. Bir iýip-içjek alyp diýýär, gitjek diýýär. Bolýar. Onsoň birnäçe günden soň jaň etýär. Farhat diýýär, gowy habarlarym bar diýýär. Gowy habarlarym bar diýýär. Farhat diýýär. Şwes nämede? Ženewada Şweýsariýada kampda otyr diýýär. Aý diýdim, şo eger diýip kim äkiden bolsa ýolda diýdim çekip bilýändir-ä, çekip diýdim wideosyny. Ýok diýdi, bu Farhadyň meselesi gaty diýip gizlin diýýär-de indi. Bizi aldajak bolup otyr-da, ýöne şonda-da biz men-ä ynanamok. Bu sapar jaň etdi birnäçe günden soň, Bagty gowy habarlarym bar Farhady diýýär Amerikaya geçirdiler. Aý gaty şo taýda gaty bir nerwim oýnap gitdi-de. E borlaý diýdim baba, bolýa bolýa menem özüme bilmez bilmezlikden hiç zatdan habarym ýok bilmezlikden näme edip özümi urup oturyberdim-de. Men şo taýda Meni näme etmeli şo taýda özüne ynandyrmaly. Uje köpden bäri bile otyr men uje ynanman eýýäm somnewats edip başladym-da. Soň bir zat etmeliden şu menem goýbermeli, menem ýanyna çekmeli obratno şo. Ýa şo Farhadyň güni, on dokuzynjy maýda 2023-nji ýylda. Goýberen güni maňa nastyrne jaň et, jaň etdi. Başda belki näme Perhat Genjiýew Farhada haýyş etdi, jaň et Bagtyraňa jaň et karoçi gelsin sroçny işinem taşlap gelsin diýe ene ertir gidip barýas diýip şon ýaly ýagdaýda jaň etdi. Jaň edip maňa Bir bir saparda Farhad bir üç üç dört saparda jaň etdi bana Farhad baryp bilmän diýdi. Men işde häzir. Bolýa soň ondan sonra goýdular. Bu sapar indi näme jaň edip başlady. Perhat Genjiýew. Aý inim diýdi, sen maňa ynanmaýaňmy diýdi. Nätdiň-ä diýdi. Boş berseň-ä bu türkleriň işini diýdi. Gelseň-ä saňa garaşyp otyrys diýdi. Şo nastyrny näme etjek şo güni şo Farhat bilen bile Meni goýbermeli. Потому что Farhadyň ine häzirki aýdylyp oturan zatlaryny men diňe men bilýän. Bu zatlar, bu zatlar orta çykmasyn diýip şonuň üçinem Farhat bilen bile goýberjek boldy. Aý Farhat jaň etdi, ondan soňra Ýunus этот Perhat Genjiýew jaň etdi. Bilýänsiňä dogrudan Perhat Genjiýew. Nastyryny jaň etdiň, gel owe, gerek bolsa-da, gerek bolsa-da git. Şol özüm diý, özüm baryp seni alyp gaýtjak maşynda serediň. Baryp alyp gaýtjak, baş ilde ýörite. Seň üçin barjak diýende. E borla indi menem bu sapar uje bilýän ýalanlygyny bilýänden özümem bir hili bir ýüregim bir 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 hili bolup dur-da bir ýalanlygyny hem bilip otyryn hem çöküp bärde bir zatla bir nastyrny jaň edip durýada Farhat jaň etdi üç-dört sapar ondan soň bu Perhat Genjiýew jaň etdi ýa maňa bu nämeden Türkmenistandan türkmenski nomerden SMS-ler goýberip o SMS-lerem bar Nesip bolsa o zatlaryny beýleki wideolarda goýup bereris diňlersiňiz watandaşlar görersiňiz. Şol näme etmeli şo şo taý menem getirmeli-de. Bor diýdim ana häzir bir patronlara başlyklara jaň edip göreýin näme eger goýberse gele gelersiň äkidersiň diýip soňky gezek gepleşende trubkany goýdum dana näme etdim. Kakiwotam ondan soň men uje bildim da, bildim da, em aýtdym, bu sapar jaň etse alyp oturmaýyn diýdim da, bir hili bir ýüreme, ýüremem bir böküp dur da çöpü, ne to bir zat, içimden geçip dur bar. Bir zatlar bu nämeden ýaly bolýar soň ýene ondan soňra goýandan soň jaň etdiler, etdiler, etdiler almadym. E kakoýta wagtdan soň bir bir sagat, bir ýarym sagatdan soňrama bir seretýän onuň bu Bagtyýara Video ugratýar. Farhat naruşnikli. Kakoýta sekuntlyk wideolar bar. Ugratýar. Opa. Jaň etýän Batyra, näme boldy, saglykmy? Äý, ine şuny ýaly otyrka diýe geldiler. Bu Türkiýe, Türkiýe polisiýanyň nämeleri geldi diýe. Biz gapyny açandan diýe, Hiç zat soramak ýok, zat etmek ýok, içeri güpür-tapyr diýip iki-üç sanysy girip diýip, bir seretdi ol Farhad otyr. Derrew diýýär, naruçnik ildirip diýýär, Farhadyň elinde naruçnik ildirip diýýär, biz ýandy hemmämizem toplap äkitdiler diýýär. Şo Farhadyň elinde telefon, näme telefon, kompýuter hemme zatlar toplap äkitdiler diýdi. Häzir diýdi, menem diýdi goýberdiler. Ýunus şo taýda galdy diýdi. Aýratyn şo Farhat bilen Ýunus galdy. Men soradym, Ýunus goýbermedilermi diýsem, häzir diýdi. Olam bir ýarym sagatlardan çykyp geler. Bir ýarym sagatlardan o çykdy, geldi, jaň etdi, gepleşdik, näme boldy, şunýaly ýagdaý. Alyp gitdiler, hemmämizi alyp gitdiler, hemmämizi bizi diýdi. Goýberdiler, ýöne Farhady saklap galdylar. E, şo taýda özüňizem bilýäňiz, näme, konsullyk tarapyndan, konsullyk tarapyndan näme şikaýat barmyş, şonuň üçin hem gelip Farhata äkitdiler. Bu taýda uje plan doldy, hökümet tarapyndan bu Ýunus nämesinden. Wagt geldi, wagty geldi, sagaty geldi, ine şonuň üçin hem geldiler Farhadam. Hälem şo gün menem, menem barmadym, menem baran bolsam, menem äkiderdiler. Ine şonda ýagdaý watandaşlar. Şu ýerde gysgaça goşup geçjek zadym şo Farhadyň tutulan güni barada Bagtyýar aga bilenem gürrüňdeş boldum, beýleki Bagtyýar bilen. Şol gün Farhat Meýmangulyýew Farhat Genjiýewe, ýagny Ýunusa Kilos mazarlyga zyýarat edip geleli, Kilos mazarlyga gideli, gideli. Bir hili duýan ýaly öýüň içinde diýe hiç neme edip bilmedi bir. Spokoýstwiýe neme rahatlyk tapyp bilmedi. Bir ýerde durup bilen ýok diýe Farhat şo gün. Gideli, gideli, Kilos mezarlyga gideli. Oba. Soň bu gün altynjy gün, bu gün Kilos mazar işlemeýär diýip, ýagny gapysy açyk däl diýip, Ýunus şonuň ýaly diýen. Soň Eý, şonda hem gidäýmelidik, oba, ine biz türkmenler näme zat diýsek gireris zat diýip, şonda-da haýyş etdi. Soň telefonda diýip bir zatlar eden ýaly boldy diýip, ine men nämede seretdim bu gün, oba, iş güni däl diýip, ýogsam hepdäniň altynjy güni, soňam öwlüýäde altynjy gün adam goýulmaýar diýen kanuna dogrusy men gabat gelmedim. Ýagny şu taýdan ýene şuň ýaly wywod çykaryp bilýäs, ýagny Farhady almana gelende Farhat şo ýerde bolmaly. Farhat edil bir adam çувствosy, bir adam duýgusy duýan ýaly hiç durup bilmedi diýýär. Gideli gideli eger diýip plos mazarlygam diýip meniň ýaşaýan öýümden diýip uzak rasstoýaniýada. Ondan başga-da türkmenistanlylaryň jaýlanan ýeri dürli-dürli dürli-dürli nemelerde, uçastkalarda ep-esli wagt güýmenerdik. Edil şo perioda Farhat tapylmajak eken biziň öýde diýip. Bagtyýar aga şuň ýalyrak gürrüň berýär. Umuman, kilos mazarlyk şo gün işlemeýär diýip, neme edilen, ýagny öýde saklanylan Farhat. Ahmet aga eliňizi galdyrdyňyz, sorajak zadyňyz barmy, aýtjak zadyňyz barmy? Mikrofon ýapyk. Birnäçe soragym bar-da, size gepläp otyrkaňyz men ýazyp aldym. Serediň, Bagtyýara bir sorag bar, şu Röwşen Kylyçew hakynda. Röwşen Kylyçewiň adresini nirden bilýärdi Ýunus? Şu Farhat Genjiýew, sen pikiriňçe? Meniň pikirimçe, mysal üçin, может indi meň düşünjem, menem kän bilemok. Mümkin aktiwist ýa-da öýüne gelen myhmanlardan mysal üçin-de her türli näme bolup biler-de. Ýa-da может konsullyk eger edil Farhadyň düşüren ýagdaýyny gelip GPS goýuldy eger bilýän bolsaňyz-da hemme zat ene şu konsullyk tarapyndan şol sms sms-ler udalить edildi bolmasa görkezjekdim baýa şo sms-de ýazyp ýazyp durda hatda Farhat efirem açdy bara şu ýutub ýutub kanalynda GPS goýuldy konsullyk tarapyndan diýipdir. Ýesli eger biri gerek bolsa, olar po-lýubomu, lýubym sposobom taparlar adresini. Meniň pikirimçe. Tolko ýa ne znaýu, şol Perhat Şu nirden bilýär. GPS GPS soragy dördünji soragdy. Dogrudanam şo GPS-i kim goýup bilerdi? Meň pikirimçe Ýunus goýandyr özi. Koneçno uje. Dogrumy ýa başga bir goşuny? Şu taýdan many çykaryňda 2020-den bäri gelenden bäri Farhadyň gide gidenine çenli gidenden soňam men özüňiz özüňiz telefonda gürleşdiňiz dogry dälmi? Hatda arkaýyn boluň diýdi. Men özüm bar diýdi. Şol seslerine çenli goýduňyzda maňa çenli menem Şoň bilen bile oturyp bir bir ýerde iki ýyllap bir ýerde çörek iýdik-dä indi. Maňa çenli men Perhat etdi Ýunus Begliýew däl, men Perhat men Perhat Genjiýew däl, men Ýunus Begliýew hawa diýip soňuna çenli soňuna çenli tä adam aldalap gelenden soň bul adam näli kimiň nälidigini siz özüňiz many çykaryň-da indi. Dogry dälmi? Ha, şu ýerde bir sorag bar, Bagtyýar. Perhat Farhat Genjiýew oldugyny Farhat bilýärdimi? Şto Ýunus Begliýew däl-de, Farhat Genjiýew bolanyny bilýärdimi? Seň pikiriňçe. Bir ýerde sypdyrdymy? Ýok, nirde hiç ýerde sypdyranokdy. Tä gitýänçe Ýunus, Ýunus, Ýunus aga, Ýunus aga, Ýunus aga diýip bilýärdi. Maňa Daýza bir zat aýdyp geçeýin-dä, Bagtyýar aga bagyşlaň. Men şu 2022-nji ýylyň şu tomus-güýz aýlarynda Farhat bilen gürleşýän döwrümde Ýunus öz adyny maňa Merdan diýip tanatdyrdy. Merdanmy, Mekanmy bir zat diýip tanatdyrdy. Soň Ýok, ýa Döwletmi, näme şu Bagtyýar aga ýadyňyza salyň, Döwlet diýip tanatýardymy, Merdan diýip Döwlet, Döwlet oba, Döwlet. Hä, Döwlet diýip tanatýar. To ýest on şifrowalsy. Raznyý imena goworil. Özi Döwlet diýýärdi, soň Farhat, Farhat şonda özüniň agzyndan Ýunus agam diýip sypdyrdy. Döwlet diýmän Ýunus agam diýip sypdyrdy. Znaçit şol Perhat Genjiýew soňuna çenli Farhada özüniň adynyň Ýunusdygyny ynandyryp gelýärdi-de we hakyky dokumental resmi adyny aýdanok diýmek şoň. Ýok, biziň ýanymyzda Aha. Aýtjak bolýan-da. Farhat onça bir sada adam däldi. Ýa azjyk ýaşrakdy. Ýöne şonça wagtlap şu adam bilen bile bolup hiç somneniýasy bolup bir barlamadymy şondan gelýän informasiýany şu kimdigini zady paýlaşdymy seň bilen Bagtyýar? Men bilen hiç hili ony zat paýlaşmady, ýöne somneniýasy haçan döredi, ede uje 2023-de Nämeden somneniýa döredi? Eger bilýän bolsaň Roma sen bilýäň. Farhadyň. Nämesine roliklerine kommentariýasynda Teme House diýip biri ýazýardy. Sen bilýänsiň, dogry dälmi? Hawa, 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 Teme House, hawa, hawa. Farhat nämäniň Ýunusyň özi şo. Hawa, Ýunusyň, Ýunusyň özi, koneçno, это я когда вот şonda şübhelendi Farhatda indi, когда мы не в последний раз до этого görüşen mahaly Şo Farhad aýtdy, şu diýdi Ýunus aga diýdi Timi Hausa siz bolmaňyzam mümkin diýende, ýok diýdi, Timi Haus diýdi içerde içerdeki adamlaryň biri bolup biler. Aýdyber, aýdyber. Kim aýtdy, kim aýtdy? Ýok, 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 zvonok, zvonok geldi, u menya этот prerwalsy blin. Aýdyber, dowam ediber. Ýok, kim aýtdy nämege şo Tm Hausa, Tm Haus diýeni Ýunusyň özi bolmagy mümkin diýip Ýunusa kim aýtdy, Röwşenmi ýa Bagtyýarmy? Düşünmedim. Farhadyň özi aýdypmyş Ýunusa häzir. Ha, Özi. Özi aýdypmyş, efirden çykdy. Paka Bagtyýar gelinç geldi. Näme boldy? Dowam edeber, normalny. Ha. Soň ýok diýdi, men diýdi, men däl o diýdi. Soň menä diýdi, ynanmasaň diýdi, görkezeýin diýdi, nämeni. Kanalyň akkauntyny diýdi, görkezeýin diýdi, gör diýdi. Farhada görkezse, bu başga akkauntda. A o taýda akkauntlar çalyşyp bolýa-da. Ýöne Farhat şoňa Kellesi işlenokmy ýa soranmadymy bilemok. Это я когда заметил да то что Tm House diýip. Когда в последний раз я насчет telefona говорил вам Ahmed aka короче да. Telefony alanda Perhat şu Perhat Genjiýewden men telefon täze telefon alýan. Ine şonda şo telefony O üçin Farhat şonda şol soragy berýär. Näme, Ýunusa, siz bolmagyňyz mümkin diýende, ýok diýdi, men däl diýdi o. Bolýa, soň o gep öldi, näme etdi. E, posledniý gezek şo telefon, telefon meselesinde maňa telefon gerek bolup dur. Soň bu Perhat Genjiýew men diýdi, bir sany telefon aldym, gel diýdi, şo telefony saňa bereýin. Bolýa. Şonda telefon meselesinde görüşdik, görüşdik şonda. Men diýdim şo telefony alyp bir göreýin näli ýagdaýy, telefonyň ýagdaýy näle diýip şonda ne znaýu aklyma momentalno şu ýutuba girip göreýin diýemde raz girip görýän ana akaunda seretýän TM House diýip durda. Ol kak raz telefony berýär ana tualedim zadymy çykýar. Soň momentalno reski uje men gözüm düşdi da bu TM House akkaunt TM House. Opa diýdim bana. Oýam kakoý-to momentalno gde-to sekund çyky durdy dur diýdi şu telefonda diýdi. Eger aljak bolsaň diýdi men diýdi gereksiz suratlar bar şolary udalit edeýin diýip. Onuň nämedesi korkdy meniň karoç kimligimi mümkin belki suratlarda görer mümkin belki ene bu kanaly görer diýip telefony aldy dany eý bu şu şo taýda beýleki akkauntlar bolsun suratlar bolsun liçnost da özün liçnost bar bolsun smsler ýazyşda indi mysal üçin ýazyşda şol polnostýu telefony arassalady diýsegem bolýar. Arassalap ondan sora telefony berdi. Men soňky gezek şonda görüşdim dana. E gaýtdym, gaýtdym diýsem bolýar. Ondan soňra, ondan soň e, ýagdaýy siz bilýärsiňiz-de. Ýörite men bilen görüşmek üçin dawaý telefonyň puluny bermeli. Şo taýda näme diýýär, maňa diýýär näme ugrat diýýär. Sen bolýan ýeriňe ugrat, menem şu kak raz gaýdandan soň polny iş ýerimi başga almaşdyrdym diýdim-de. Almaşdyrdym diýip, şonda maňa diýýär näme et diýýär. Konum, bol, bolýan ýeriň konum, konum at diýýär-de. Местоположение niredeligini biljek bolup konum at diýýär. Soň, soňky gezek şo taýda oba gürleşdik, gepleşdik, birazjyk gepimiz gaçdy. Už konkretno men şo taýda sen şoňa sorag berdim, sen hakykatdanam Perhat Genjiýewmi ýa Ýunus Begliýewmi? Sen diýdim, aramyzda diýdim, iki, üç, aý ladno, üç ýyl ýöräp diýdim, hälem diýdim. Aldalap ýörsüň. Farhadyň men şonda özüne soragam berdim. Nu, koneçno, dedim, Farhadyň diýdim, şo taýda ýagdaýy bardy diýdim. Şo bozgunlyga baş urmaga ýagdaýy bardy diýdim. Sen diýdim, näme üçin diýdim, şony ýok gerek gel, ertir barýas, ertir gidýäs, näme üçin şo ýoldan alyp galdyň diýende, maňa aýdan zady, aý, bu sapar uje näme etmeli, Farhady günäkär et. Aý diýen, näme diýen, Farhadyň özi islänok-a diýen. Ýa je znaýu, men özüm bilýän-ä kim isläp, kim islemediğini. Ýene şu Perhat Genjiýew şo bosgunlyk bolsun, bütün ýalanlar Farhat şu mada çenli näle gürrüňler etýän bolsa. O taýda häli nämeye gelsek, mysal üçin, watandaşlar näçe adam watandaşlaryň içine, halkyň içine Farhada ýüzlenip, Nämeden ýaban şübheden birisiniň ejesini çykarmaly, birisiniň kakasy, atasyny çykarmaly, birisiniň doganyny çykarmaly diýip Farhad üçin Farhada ýüzlenenler boldy. Serediň watandaşlar, eger ine şu taýdan ýüzlenen bar bol ýüzlenenler bar men bilýän. Şol Perhat Genjiýew meniň güçli mejdunarodnyý adwokatym bar diýip Farhady ýalan gepläp Şol watandaşlarymyzdanam hatda bara biri 5000 lira, biri 10 müň lira, biri 15 müň lira berip ýüzlenenler boldy. Eger şon ýaly ýüzlenen adamlar bar bolsa kommentariýada belläp geçinler. Farhad o pullary alandan soň bolýa özem nämeden o pullary görenogam diýse bolýa Perhat Genjiýewe geçirýär. Bu sapar Perhat Genjiýew näme etýär? Dawaý diýýär kim ýüzlenen bolsa diýýär şo. Şol meseleden kim ýüzlenen, pul berip ýüzlenen bolsa, bar bolsa diýýär, sen maňa gönükdir diýýär, men bilýän-ä diýýär. Bilýän-ä diýýär men adwokat, men men zady çözýär-ä diýýär. Bu sapar Ýunus näme etmeli bu sapar? Halkyň obratnyny içinden almaly pullaryny almaly. Ondan sonra Farhadyň gitjek gününem, wagtynam bilýärdi. Потому что Farhad gidenden soň Kim gelip Ýunusdan şo Perhat Genjiýewden kim sorady? Hiç kim sorap bilenok, потому что Perhat Genjiýew hiç kim tananok. A Farhat ertir birin gitjegine göz ýetip dur. Şonuň üçin hem watandaşlarymyz şon ýaly ulanyp, pullaryny alyp, şon ýaly ýagdaýlaram boldy. Başga soraglaryňyz barmy? Geçeýin-de bir zat. Ahmet aga, gepiňizi böldüm. Şu taýda aýdyp geçen ýadymdan çykma mümkin-de. Meň şu özümiň şahsy pikrim-de, şonça edilen nädogry ädimlerden, şübheli hereketlere seretmezden, şu näme sebäpden Farhat Ýunusyň ýanyndan aýrylmady we Ýunusyň aýdan diýenleri bilen bolup ýöredi diýlen soraga şeýleräk jogap berse bolarmyka diýende, umuman, Farhadyň gidilmeginden, alnyp gidilmeginden öňki wakalara üns bersek, ýaňy-da aýdyp geçdim-de, Ýunusyň täsiriniň astynda Farhat beýleki aktiwistlerden üzňeleşdirildi. Hemme kim bilen uruşdyrdy. Onuň ýanynda hiç kim galmady. Belki-de, bu taýda belki-de bir psihologik oýun bardyr bu taýda. Ol ýeke galaryn diýen bir podsoznatelnyý diýýär-de, belki ýeke galaryn diýip gorkdumy? Ýa-da hakykatdan hem Ýunusyň eden işleriniň aňyrsynda bir topar ýalňyşlyklaryň bardygyny bilip, Eger-de men häzir şoňa garşy gidäýsem, maňa-da bir ýamanlyk edip biler diýen gorky duýgusy bardymy içinde Farhadyň? Ýa-da indi etýän işinde yza ädim ýoklugyny bildimi? Garaz, meň pikirimçe, bu mesele açyk aňlylygyň ýa-da bir analitiki, kritiki pikirlenmäni başarýan diýmem däl, başarýandyram belki, ýöne şo döwür meň pikirimçe Farhat şo kritiki pikirlenmäge ukyby ýok döwürde boldumyka diýýän-dä. Üstesine-de Farhatda bar-a bir hili bir häsiýet bardy. Daşyndan seretýän-de, şeýleräk bir sindrom bar, eşidip gördüňizlermi? SDWG diýip. Eşidip gördüňizlermi şeýle sindromy? SDWG. SDWG, sindrom defisita wнимания i giperaktiwnosti diýilýär-de. Şol Näme, Geldi Kärizowyň bir aýdan gepi bar, şo gepini men polny tassyklaýan, bar-a, dogry aýtdy şo taýda Geldi Kärizow. Näme, kakasy ösen oglan. düşdüňiz. Bir hili wnimaniýa özüne üns gowy görýän adamdym. Garaz şo taýda psihologik problemalar boldy ol. Ýeke galaryn diýip gorkdymy, näme boldumy, özi üzňe hemme kimden üzňe galdy. Onuň arkasynda hiç kim durup bilmejek adamlar bar. Eýýäm hiç kim arkasynda durup bilenok onuň. Meň pikirimçe ol ýeke galanlygyny duýdy. Hem belki-de eden hereketleriniň bir topar ýalňyş hereketler edenligine akly ýetdi. Ýöne ýetişmedi meň pikirimçe-de. Ýetişmedi. Soňky, dogry aýtýaň, soňky 2023-nji ýylyň hawa, şu äkitmänkä bir-iki sapar maňa jaň etdi, eý, Bagtyýar aga diýdi, men-ä doýdum diýdi, потому что näme, näme üçin beý diýip aýtdy. Doýdum diýdi, bara nämeden doýdy? Pul ýok. Bu Ýunus Perhat Genjiýew sponsor boljakdy. Özem görüp dur uje. To şto to biriniň öýünde, to onuň öýünde, to meň öýümde. Hawa, kim kömek etse şondan pul alýar. E men-ä Batyra doýdum diýdi bara. Farhat diýdim, sen-ä ýa geç galdyň doýmakdan-a geç gal, men diýdim saňa Näçe, näçe gezekden bäri aýdyp gelýän diýdim, Farhat diýdim, bolýa, çykyş et diýdim, et diýdim, ýöne medeniýetli şekilde bu seniňem diýdim, bu sögünçli, paýyşly edenleriňem diýdim, hem diýdim, özüňi ýakyp otyrsyň, hem meni ýakjak bolup efirlere çagyryp otyrsyň. Sen dawno diýdim, uje dawno diýdim, çykmaly, gaýtmaly, gitmeli adam. Bul adam saňa hany diýdim, 2000, eýýäm diýdim, 2023 diýdim, Hany diýdim, 2020-den bäri saňa näme etdi, näme etdi diýende, hakykatdanam birazjyk ökendi, düşündi ýalňyşyna-da indi. Na, uje, uje giç-da, uje giç. Şonda-da bywalo takoe-da, ine, maňa jaň etdi, ökendim diýdi, kak ýo tam ökendim diýenim, diýenime, doýdum diýdi-de, indi Ýunusyň wroje bir ýalan toka maňa aýdyp bilenok şu Ýunusyň ýalanlaryny doýdum diýjek, diýjek diýen aýdyp bilenok. Şol momentde kakoýto bir aradan soňra jaň etdi ýene, Bagtyýar ine gidip barýas, hawa az galdy, uje ýene üýtgetdi adam üýtgäp dur uje. Ne znaýu. Bir görseň mun ýaly, bir görseň on ýaly hawa. Bagtyýar, şu araňyzda bolan gürrüňdeşlik bilen Farhadyň tutulmagynyň arasy näçeräk bardy? Takmynan, näçe wagt rasstoýany? Şu bolan dialog bilen Farhadyň tutulmagy, şo distansiýa. Nu, gde-to toçno aýdyp biljek ýa, потому что şo wagtlaram birazjyk özümde-de problema bolandan soň. Gde-to bir, nawerno, bir 15 gün, 20 gün, şo şo töwerek diýsegem bolýar, 15-20 To ýest töwerek günler. şuň ýalyrak, şuň ýalyrak analiz edip bilýäs, Farhadyň gözi açylyp başlady, ýagny düşünip başlady. I näme etmeli? Farhatdan dynmaly, Farhad eýýäm öňki Farhat däl, mundan peýda ýok diýen nämä gelip Farhat goýberildi diýen netijä-de belli bir derejede gelip bilýäs diýmek. Mümkin, mümkin. Şu taýda-da aýdyp geçeýin-da, mysal üçin, aýdyşyňa görä, gözi açylyp başlapdyr zat diýdi-ä. Şonda Farhat ine şol şol töwereklerde bir on bäş gün, on gün ýa-da 20 gün töwerekler diýdim-ä. Adamlar eýýäm jaň edip başlady. Kimden pul aldy-a? Pul aldy mysal üçin-de, seň doganyňy çykararys ýaban şübheden, seň ataňy çykararys, ejeňi Eýýäm bulara bir aý, iki aý, üç aý bolup gelýär. E şo töwereklerde adamlar jaň edip başlady. A Ýunus aga, hany adwokadyň çözdümi? Hawa, şo meselede jaň edenden soň, ne znaýu, şol, şol, şol aralykda ýene bu On nädip bolsa-da adam bar-a, Farhady uspokoit edip, a bolýa, bolýa, gaty arkaýyn bol, häzir jaň etýän, adwokadyma jaň etýän, ne znaýu, adwokat, adwokat diýen adam türkmi, türkmenmi bellisem ýok, Farhat şu madda çenli ine eşitmedem, görmedem şu adwokat diýen adamy-da, menem hakykatdan hem 2022, 22-nji ýyla çenli görmedim, eşitmedim. Şu soňky gezek aýdyşym ýaly, şo taýda Görkez, adwokadyňam eşitdir, bosgunlygyňam görkez. Hany Ženewa şu meseleler boýunça menem çykyp göremok, hakykatdanam eşitmedem, görmedimem. On hiç hili dokazat edip bilenok-da. Soň nähili kelläňe pikir gelýär, diýmek aldaýan. Farhadam şo taýda bilemok, bolýa adwokat bilen gürleşdim, birazjyk garaş ine çözülýär. Aradan eýýäm bir aý geçeni, geçeni bar, iki aý geçeni bar, üç aý geçeni bar. Şo mahallar eýýäm uje Farhad Ýunus-a bize jaň edip otyrlar, pul ýa eger çykaryp bilmejek bolsaňyzlar şu pullary gaýtarmaly. Indi şo taýda näme etmeli? O taýda bir sany däl, iki sany däl, üç, dört, bäş kişi, ondan başga kän, gaty kän adamlar kömek etdi pul finans tarapdan. Indi şol pullary gaýtaryp bermeli-ä. Gördi, Farhat eýýäm şol adamlaryň pullary sorap başlady. Näme etmeli indi? Mümkin, mümkin ýaňky aýdyşyň ýaly. Mümkin eýýäm Farhadyň gözi açylyp başlady. Näme etmeli? Ýok etmeli adamy. Adamy ýok edenden soň Farhat gitdimi? Perhat Kenjeýewden kim sorajak o pullary? Hiç kim sorajak däl-ä, dogry dälmi? A Farhat bar wagty Farhatdan sorajak adam gaty kän boldy. Şonuň üçinem näme etdi? Farhadam gelýärdi ana bu Ýunus Ýunusdan trewt etdi. Hany beren sözler soňunda durmaly-a diýip. Şonuň üçinem wagty sagaty geldi. Farhadyňam gözi açylyp başlady. Ýöne giç wagtda, giç sagatlarda näme etmeli, buny ugratmaly. Wsё. I samyý interesnyý ýeri Bagtyýar aga, ine biraz ýene öňe gaýdyp geleýin-de. Şol 2022-nji ýylyň güýz aýlarynyň ortalarynda hemme zada men özüm düşünip, näme edip başlanymdan soň, Dogry gürrüň-dä men Farhat bilen özüm gürleşdim belki siz eşdensiňiz ony ýok. Aýdyp başladym Farhat ine şeýle şeýle po poloçkam hemme zat da şuňky ýaly zat etýän işiňde seni häzir naborot uýazwimy ýagdaýa düşürip otyr. Sen etýän aňyrsyndaky hereketleriň nämedigine köpüsi düşüniksiz hereket şübheli hereket käbir etýän zatlary umumy kanunçylyga deň gelenok diýip Ýüzüne aýtdymam, wot liçno men özüm aýtdym-da şony. Hatda wyždanym arassa bolsun diýip. Ýöne etmedi. Diýmek, güýçli bir psihologik täsiriň astynda ýaşady şol oglan. Umuman ýene bir zat bar-da, şu näme Boris Şyhmuradow öldürilen, näme öldürilenden soň diýip indi aýtmaly däl ony, ofitsialny hiç kim yglan edenok, ýöne ine basylyp zaýa edenden soň umuman Şu 20 ýylyň içinde hiç hili hökümete garşy, şuňky ýaly hökümetiň alyp barýan syýasatyna garşy bir köpçülikleýin protest bildirýän Türkmenistanyň raýatlary bolmanlygy sebäpli, tejribe bolmanlygy sebäpli şu zatlary koordinirläp belli bir derejede normalny iş alyp barar ýaly bir edip bilmedik. Dogry zady dogry almalyda, orta çykyldy, edildi, ýalňyşlyklar goýberildi. Biraz bar adamyň beýnisine-de täsir etýär eken. Hakykatdan hem biraz adamyň beýnisine, psihologiýasyna täsir etýär. Hemme kim çydabam bilmeýär bu zada. Şonuň üçin köpüsi aradan aýrylyp gidenlerem bar, ruhdan düşüp gidenlerem bar. Hatda dälirän adamlaram bar diýýärler-dä. Mysal üçin, bir Rossiýada bir ýiten oglan bar, kim şonuň ady? Saddam. Saddam. Saddam hawa, Saddam. Kim näme boldy şoň, nirde hiç kim bilenok. Mälikberdini ogurlamazlaryndan öň şol aýdyp berýärdi-dä. Şu hatda diýýär şol ideýa bilen diýýär Türkmenistana erkinlik getirmek hakyndaky özüniň ideýasy bardy şonuň diýýär. Şo ideýanyň üstünde işleýärdi diýýär. Şo şo derejede diýýär kellesi gitdi şol oglanyň diýip aýtdylar-da. Belki men ýalňyşýandyryn, günäsine galmaýyn-da. Ýöne men eşiden zadymy aýtýan-da. Umuman ene şol tejribesizligiň netijesi boldy-da hemme zat. Tejribesizligiň netijesi boldy.